Yurdumuzda giňden bellenýän şanytyna Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň, Türkmenistanyň Awtomobil sport federasiýasynyň, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň birlikde goramoklaryna awtomobil sportunyň rally raid görnüşi boýunça Türkmenistanyň kubogyny almak uğruna ýarış geçirdi. Ýarış atnaşan türgenler özleriniň köpdir başlandyklaryny görkezdiler. Garagum sahnasynyň çägine geçirilen bir ýarşy atnaşan türgenler sportuň uğruna başlandyklaryny ýokurlygyny görkezmäge dolu mümkinçilik aldylar. Mälim ol şeýle ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Alkadamyň sport ulgamyna başlangyçlary, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdaramyň parasaty başlanýagyna üstünlikli dowam etdirilýär. Sport ulgamyna Gahryman Alkadamyň saýatynda kimde Arkadaly Gahryman Serdaramyň ýol başlygyna döredilen şertler mümkinçilikler türgenleri uly üstünlikli ruhlandyrýar. Döredilen şertlerden uklanyan türgenlerimiz, şol sana avtomobil sport bilen meşgul bolan türgenler, diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem dünýäniň dürli künjeklerine geçirilen halkary ýarışlaryna işen gatnaşyp, watanymyzyň tuğuny alasmana parladýarlar. Şanytyna münasibetli geçirilen ýarşyň netije boýunça özleriniň izlerini görkezip, öňdäki ornlara münasip bolan türgenlere ýarşy gurujylar tarapyndan ýadygarlyk sowgatlary dawaralýar diýdi goşurly. Şeýlelikde Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli guralan ýarış ýokary konutyga besenli.